Men şu günkü gepleşigimde size Türkmenistan'dan gelýän habarlar boýunça gepleşip geçirdim eli. Birinji bilen bizde şol hemme gelýän informasiýa tasdiklanmadyk her yerlerden gelýär. Ýani köçelerden näle bir belli bir jogapkärçilikli adamlardan gelýär. Biz ýöne surat, video alypdamyk şol maglumatlaryň tasdiklamak üçin ýöne şol bir hökümetde işleyen adamlaryň adyndan gelýär. Birinji, Berdimuhammedowyň ýagdaýy agyr. Onu ikinci güne tayar edip durlar ya birinci güne ya ikinci güne yani ukol edip daha da bunu çıkarmak için. Bunun yüreği bir neçerek durdu. Hal ýagdaý haserlik ve has ağır. Inni bular näme edip biler? Ine misal üçin balnisada yani bir komda alıp şonu bir kabinet ministrinin bir tarapy yani oturuşlaryny dağıtdyny koyup ukol edip bunu 5 minut oturdup bulun bir zat gurýan bolar da şoňlaryň tamam bol. Ýene ýitler bir 5-6 gün. Ine ol ýagdaýda ýani munyň agyr ýagdaýyndan çykaryp bir 30 minutlyk 5 minutlyk interwýu edip montaj edip zat edip bunu aýlarlar bir näçe. Diýmek Berdimuhammedow öz borjyny ýani ýerine ýetirjek hökümet borjyny ýerine ýetirbilenok. Bedeniň saglygy boýunça. Şonuň üçin konstitusiýaň esasynda bu roly halk maslahatynyň orunmasary ýa-da meclisin ýolbaşçysy almaly. Ve teskitlemeli. Eger Berdimuhammedow saglygy dogrudan erbet bolsa we şul adam inni öz ýani işini ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, ýerine ýetirjek hökümetdiň ýolbaşçy hökmünde onu bular täzeden ýani saýlawlary geçirip bular granitsalary açyp hemme adamlar içine salyp 60% adam daşyna opozisiýany çağırıp hemme grajdanlaryny çağırıp Türkmenistanyň saýlawlary geçirip ýani saýlawlar arasynda açyk geçirip utun adama ýani şu wezipe bellemeli. Birinji etmeli zatlar, kanun esasy. Inni maglumatlar gelýär, ýene şol prezident wezipetini ýa-da Türkmenistany döwürünji gedek agdalşyk edip Serdar Berdimuhammedow ýa-da Raşid Meredow ýa-da Hajimurat Rejepow diýip ýani Nazar Rejepowyň ogly ýegeni bandit ola duruşly bandit Türkmenistan döwletiniň hemme zatlaryny ogurlap ýani karbamid zawodundan neft gaz pudoklardan ogurlap gidip oturan adam zahvat etjek. Bu adamlar misal üçin alyp görülen Serdar Berdimuhammedow. Bu kanun esasynda şu wezipeni almana haky ýok. Bu kanun esasynda ýani wagtdan hökümeti dolandyrmana hiç bir haky ýok. Muny diňe ýani meclisin ýolbaşçysy ýa-da halk maslahatynyň ýolbaşçysynyň orunmasary Babaýew çözýär. Başga adam çözülmeýär. Şolar bolmaly. Ine şolar maňa derek şu bolmaly diýmek bolanok. Kanun esasynda ýa şo bolmaly ýa-da meclisin ýolbaşçysy bolmaly. Ol bir. Şol adamlar bolup ýani saýlawlary ikrar etmeli. Ondan şu wagtdan hökümetiň ýolbaşçysy, mesela üçin Serdar Berdimuhammedow bolan ýagdaýynda o Berdimuhammedowyň ýani Gurbanul Berdimuhammedowyň döwlet agdalşyk edenler. Bu saýlanmana hiç bir haky ýok konstitusiýa boýunça. Sebäbi bu wagtdan hökümetiň ýolbaşçysy. Inni Serdar Berdimuhammedow hiç hili şu wezipe gelmeýäni ýa-da ýerine ýetirjek hökümetiň ýolbaşçysy bolmana saýlawsyz hiç hili ýagdaýy ýok. Onun 40 ýaşy 20 sentýabrda doğýar. Şonuň üçin bu adam 20 sentýabrda kandidat hökmüne özüni teklip etdiler. Inni Raşid Meredow bolan ýagdaýynda ýani nähil kanun ýolları bar. Bulun wagtdan hökümet bolup bilmeýän haky ýok. Ýöne öz ýani dogrusy öz ýerine ýetiriji funksiýasyny atstavka berip özü ýöne kandidat bolup ýani saýlanmana bu haky bar. Ine Raşid Meredow saýlananyň näme bolup biler bizim Türkmenistanda? Bizim Türkmenistanda ýene öňkü diktatura dowam eder. Sebäbi bu adam öňkü sistemaň adamy we Türkmenistanyň politik sistemasyny, ýagny syýasat sistemasyny biz üýtgetmesek hiç bir ýagdaý gowulaşmaz. Biz onu indi bildik. Sebäbi şol syýasy sistema gurulanda Türkmenistanyň diňe bir adam üçin şoň Putin, şoň diktatura we diňe şol hemme zatlary çözüp, hemme zatlary çözüp berýän adam hökmünde gurulan. Ol halkyň dolandyrlyşy, ýani meclisin avtonom işlerini
ya halk kengeşiň, milli kengeşiň aýratyn işlerini ya da kaziyetleriň aýratyn işlerini ya da her yerde kanunlar bozulurdur. Sebebi şu sistema diňe bir adam üçin guruldy. O yerde hiç din agramlyk yok. Yani yerine yetirici hükümetin arasında kanun çıkarıcı hükümetin arasında ve kadiyet hükümetin arasında hiç yani din agramlyk yok. Dine bir agramlyk yani yerine yetirici hükümetin yol açtığını elinde. Şunun için Raşid Meredov bize ne varyant? Ol bizim varyantımız değil. Nemçip bu adam bize yine de diktatura 15 yılını kaçtı gider. Yine üçüncü kandidatura serildi. Üçüncü kandidatura Hacı Murat Recepov. Bu bandit. Häzir Türkmenistan'ın içinde yaralı yapıyor. Prezident yani köşküne giyecek olup ahrana bilen atışıp bir kısmı yaralap özünün komandasına bir kısmı yaraladıp yani bu biheppeçilik edip özüne kimdir diyen o bir bandit oğlun ne politik taydan tecrübesi var ne iqtisat taydan tecrübesi var ne moral taydan öz bir bir adam şekil var. Şunun için bu adam cinayetçi adam yöne zahvat edip bilir. Eğer de biz imsma otursak. Şimdi şu ýagdaýda bizim halkımız ne etdi? Seyredin. Dün Volodin Orsiýeň yani Gosударственная Дума yani parlamentin adamı geldi Türkmenistan'a geldi. Şol gepleşikler geçirip otur. Onun bilen kim gepleşip biler? Hacı Murat yani Nazar Recep gepleşip bilmeýär. Onun bilen din Raşid Meredov gepleşýär. Raşid Meredov yani yine devlet ağdalışı edip şonu öýüne aljak boldy. Ine şu ýerde 3 tane gruppa döredi. Ynanyň egerde Sultan Süleyman kinonu gören bolsaňyz şo ýerde döwlet ýolbaşçysy bolup, ýani dogonlar arasynda gyrylşýardylar. Ýani kakasy ogly bilen gyrylşýar. Ine şu ýerde de ýegeni Serdar Berdimuhammedow garşy gidýär. Şu ýerde şoň üçin 3 tane topar bar, bir kanun, 3 tane bir kanun. Biz bu zatlara sertmeli. Berdimuhammedow çykmady 6-njy güne çeldi. Diýmek oň saglygy, beden saglygy bu däl. Biz näme etmeli? Ertir biz Türkmenistanyň demokratik birleşigiň adynyň, ýani geňeşiň adynyň size teklipler bereriz. Hemme näme etmeli? Yani birinji bilen öňünden aýtmaly. Biz hemme şu daşynyň içinde öýe dogan garyndaşlarymyza habar bermeli. Döwlet agdaryşyny bolýan hemmemiz galmaly. Birinji galmaly güni ine ertir biz belli haýsy güne galmaly. Hemmemiz Aşgabatda köşküne güne barmaly. Sen vilayetde bol, etrapda bol, nide bolsaň tapap diýär. Diňe şoňa barmaly. Nähili barmaly? Nähili ýollar bilen gitmeli? Polisi öňüne salyp gitmeli, ya arkaňa salyp gitmeli, ya da MHM işgärleri bize goşuljak bilen bile gitmeli, ya da harby gulluklar bizi saprawzat etmeli. O zatlary biz ertir dogry aýdasy. Ýöne hökümetde işleyen hemme adamlara, ministrlara, yani pudoklaryň ýolbaşçylaryna, departamentin ýolbaşçylary, ılaýtada hukuk goraýan gurumlaryň, yani edaralaryň ýolbaşçylaryna we olaryň ofisiýerlerine ýüzlenýär. Biz häzir 4-nji döwlet, yani zahwadyny döwlet agdalyşyga seredip durýar. Biz şonu etdirmeli. Inni Türkmenistan demokratik ýola gitmeli. Inni siz kanunçy, kanuny goraýan adamlar, siz halkımıza kanun esasında şu döwlet agdalyşy bolany turmany we açyk saýlawlar geçirtmäni ruhsat bermeli. Sebebi öýleňizem şonu geçirtmek üçin ýanyna durup, yani açyk saýlawlar bolar ýaly. Hiç kim falsifikasiýa etmeli ýaly. Hemme partiýalar gelip Türkmenistana yani şoň içinde saýlawlara gatnaşmagyny kontrol etmeli. Biz ýollary açmaly, hökümet turatdy. Türkmenistanyň grajdanlary geljek adam içine girmeli. Sebebi biz grajdanlar girmesek saýlawlar dol saýlaw bolmaýar. Bizi hiç bir dünýä kabul etmez. Dünýä sivilizasiýasy, öten döwletler bizi kabul etmez. Eger de biz öten döwletleriň arasynda boljak bolsak, öten boljak, demokratik döwlet boljak bolsak, biz açyk saýlawlar geçirmeli. Biz opozisiýany getirmeli, hemmetni. Olary ýani mümkinçilik bermeli, ýani saýlawlaryň içine gatnaşmaly. Eger de onuň üçin konstitusiýany korrektirowka etmeli bolsa, etmeli. Sebebi opozisiýanyň wekilleri, liderleri keypine Türkmenistanyň çykyp gitmeli bolmadylar. Olar ýani döwletiň agyr ýagdaýyna, döwletiň diktaturasyna diňe gitmeli bolmaly. Şonuň üçin şu zatlar kanunlaşdyrmaly. Birinji. Ikinji, biz bir zada düşünýär. Häzirki agyr ýagdaýda pudoklaryň ýykylan wagty, krizislaryň
Yani koronavirüs üstünde kriz bütün devletleri basıp alan ýagdaýynda. Häzir täze kriz başlady Ýewropada we Amerikada. Şol beýerde köp görünmez bolýan, ýani Türkmenistan ýaly döwletleri, Gazakystan, Özbekistan ýaly döwletler üstüne ýöne ýykylyp şonu ýatyrar. Ine şondan çykmak üçin bize kreditler gerek bol. Şondan çykmak üçin bize kömek gerek bol. Kömek özem bizim goňşy döwletlerimiz berilmedi. Bize Ýewropa döwletleri ýa-da Amerika döwletleri kömek etdiler. Ine onun için bizden demokratiýany talap edirler. Egerde biz açyk saýlawlar geçirip, açyk demokratik hökümeti emele getirsek, biz meclis bilen Milli Geňeşi demokratiýa ýoluna goýup bilsek, onda bize kömek ederler. Bize yani demokratiya goýan adam döwleti birinji periodda kreditler bererler, ýöne pul bererler, eýem on gepleşikler gidipdi. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, biz bir zada düşünmedik. Bizim hemmemiz tiň gelecek wagtda şu günleriň öňüne gelýän günlerde hemmemiz galyp dogan garnaşlarymyzy özümizi hemmesini galdyryp biz Türkmenistany çalşmadyk. Inni Türkmenistanyň hökümeti yıkıldı. Türkmenistanyň hökümetiniň ýolbaşçysy ýanky agyr ýagdaýda kesel bolup ýatyr. Olum yıkıldı. Döwlet dolandyrylanyp bir topar bandit toparlar döwleti basyp aljak bolýar. Biz şonu etdirmeli. Onuň şul momentda ýatyk galsak, hereket etmesek 2006-njy ýyly bol. Ýene de 15 ýyllyk diktatura gider. Häzirki geljek diktatura mundan beter bol. Olar krizden çykyp bilmez. Serdim Raşid Merýedow. Ol diplomat bolup sizin ýoluňyzy açylmady. Ol diplomat bolup Türkmenistanyň studentlere kömek edilmedi. Ol pasolstwalar yapıp gaýtyp Türkmen halkyny gırdyrdy. Ol kontrol etdi şu zatları. Ol kaçanla bizim döwletdäki adamlarymyz ýani Türkmenistanyň daşyna ölenine şolar getirmedi ýaly hereketler etdi. Ýollar açylmady ýaly hereketler etdi. Ýani ona Türkmenistan gülýanlyp esasy diktatorun tarapyndan bar bütün dünýä gurumlarynyň öňüne çykyş edip Türkmenistan gülýanly hiç kim ölürün ok, koronavirüs ýok diýip çykyş edýän adam siz demokratiýa getirirmi ýa sizi adalatga getirirmi? Ýalňyşlyk. Ýa Serdar Berdimuhammedow. Serdar Berdimuhammedow alyp görseň, Berdimuhammedow institut guturun adam ýaly seretmeli. Serdar Berdimuhammedow birinji klassda okuwçy ýaly seretmeli. Bu gürläwem bilen o. Killen gopurun, diňe sen owadan nepes alan. Ol ýaly ýolbaşçy bolmaly. Ol ýaly ýolbaşçy bizim ekonomik ýagdaýdan, ýani ykdysady ýagdaýdan ýürüýte spesial programmalar alyp, täze tehnologiýalar ulanyp, ýani täze ekonomik we kommersiýa çözgütler tapyp, bizim ekonomikamyzdy täzeden ýani işledip bilermi? Ýok, elbetde. Şonuň üçin bulun bize wariantlar. Ol Hacı Recep hakda gurunýok, ol bir bandit ol. Onu biz tutsak edip ýani türmäge salmak. Jinaýat örnek. Şonuň üçin diýmek gelecek bulun döwlet agdarşyklarynyň wariantlary bizi mundan meter kynçylyga salyp biz ahir hawosy girip grajdan uruşuna girmeli bolýar. Indi men MHM ýolbaşçylaryna we MWD ýolbaşçylaryna ilgilenýär. Ferdim. Şäher siz Türkmen halkynyň öňüne öz gahrmançylygyny görkezip, halky gollap, öz bar eden paraforluňyzy ýup bilýär. Näme etmeli? Siz Türkmenistanyň hökümetini banditlere verdirmeli helle. Bar ýollary açdyryp, Türkmenistanyň internetini açdyryp, opozisiýany salyp, açyk saýlawlar edip, hiç bir hawos bolmady ýaly kanunlaşdyryp, şonu geçirtmäne kömek etmeli. Ýani meclisiň, ýani Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýolbaşçysyň aslynda ýani gödekçilik aslynda. Ine şonuň üçin siz hukuk goraýan gurumlar edarlar. Ine şunu siz etmeli. Şunu siz etbilmeseňiz onu hawosa gider. Biz bar hawosa gider. Egerde siz ine häzirki kim boljak ýani döwlet ýolbaşçysy ýa paça ýa ýene birden şoň arkada tutsaňyz hökman hawosa gider. Halk galar, vilayet galar. Her vilayet aýryp başlar. Sebäbi Aşgabatdan tok diňe döwlet agdarşy. Şoň üçin şul Türkmenistany bitiw saklajak bolsak, biz demokratik ýola geçmeli. Biz hemme kişi kanunyň işleşini garanti vermeli. Onu siz öňe çykyp, ýani garanti vermeseňiz garantiýasy ýok. Sebäbi
Häzir hawos başlar. Hemme adam şul hawara garaşyp şol ýaly näme boljagyna garaşyp we Türkmenistanyň içinde açlyk başlar, hawos başlar, bir-birini öldürip başlar, yaralanyp başlar. Voyskowy çaşary çöldüp yaraglara başlar. Polis, milisi emhemen tutan ýerine öldürip başlar. Ynanyň siz. Türkmen halky pizyala geldi. Pikir etmeň sizden gorkup ýör. Ol bir adam gorkýandyr, 10 adam üçde. Bular 1000, 2000 adam üç başlasa sizden gorkmalar. Ine şoň üçin kanunlaşdyrmak üçin şul çykýan adamlara täsir bermeň. Çykýan adamlaryň içinde ýolbaşçylar bolar. Ýolbaşçylar bilen bileje işläp Ýewropada ýaly. Hawa siz ine çykdyňyz, kim ýolbaşçyňyz? Organizator grup hawa. Seredin, hiçsat döwmeň şeýdin, planlaryň näme? Şuňa gitjek. Bolýar, biz siz sapravazda eder. Hiç kim size azar vermedi ya, azar vermedi yani, yani uruş söğüş bolmaz yani. Yine şunu siz yani berja edip şolary halkın içindeki enerjisini, halkın içindeki 30 ýyldan beri saklanynyň yani erwet enerjisini çıkarmanyň mümkinçilik berin. Ondan soň parak düşer. Parak ýoly gider. Ynanyň bizde diňe bir ýol we gaty güýç ýol, olam demokratiýa. Biz şunu sypdyrmaly. Men muny keypini aýdamok sebäbi her ýollar vardır. Yani diktator ýollar, avtoritarizm ýol, olum gowuluk getirme, olum diktatura urulýar. Başga ýollarma paçalyk ýol. Ola wapşe bizim ýolumuz ya, ol bizi 15-nji asra etdi. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz inni aklymyzy işletmeli. Indi men türkmen halkyna ýülenmeli. Hormatly watandaşlar. Siz grajdan aktivisti, ýöne bir gelneje bazarda satyp duran produktlar ya tovar. Siz ýöne öýde oturan bir aýal maşala. Siz öýde oturan erkek adam işler. Siz işläp o ýerde bu ýerde kösünüp öz öýüne pul nähil getirip bilmeýän adam. Sizin oğullaryňyz okap ýerdaş ýurtda siz pul geçirmän şoň aladysyny günne edýäňiz. Siz dogan garnaşlaryňyz daş ýurtda size işläp pul ýürmän soň ýyna gaýtmagyny talap edýäňiz. Sizin hemmäňiz bizim watandaşlarymyz. Sizin hemmäňizin haklaryňyz we hukuklaryňyz bar. Siz häzir hemmäňiz üýüşüp kiçi ullyman, gражданский aktivist, ýöne watandaş hemmämiz biz Aşgabatda barmyz. Aşgabatda hemme ýaşaýan, ahal vilayetde ýaşaýan adamlar hemmesi Aşgabatyň merkezine barmaly. Şo ýerde biz bütün türkmen halkynyň badygyny ökmeli we şu ýaly haramdada binamatlar döwletimizi ýene döwürünçi gerek oglajak bolýan adamlara stop diýmeli. Biz 3 saat talap etmeli. Birinci, daşary ýurtdan bar dogan arnaşymyz gelmeli içine. Ýollar açylmaly. İkinci de internet açılmalı. Hemmeler üçin internet el yeterli bolmaly. Üçüncü de açık saýlawlar geçirmeli. Ine şu 3 saat talap etsek bizim ýagdaýymyz şu gün başlan günden başlap yani şu açık saýlawlar başlaran bolýan şu günden başlap diňe gowuluk edýär, diňe bagly durmuş. Biz şu ýaly şu gurunuşa şu durmuşymyza inni gaýdyp gelmer. Yani şu ýaly edilecek. Şonuň üçin hemmämiz bizim Türkmenistanyň içinde garnaşmaz bolsa jaň edip haýyş etmeli, galmaly. Daşynnaky adamlar aeroportda baryp beton ýalyryp bütün dünýä ýaýradyp, yani aktivistleriň ýanyňyzda durup size kömek ederler. Hemme mass media ýaradyp Türkmenistanyň içine girdire ýaly hökümetden, ölün hökümetten bolsa talap etmeli. Şul ölün hökümetten bolsa, yani hova ýollaryň ministri ýa-da ýolbaşçy hemme samolyotlar uradyp bizim watandaşlarymyzy öýe çekmeli. Bizini öýe barmaly. Bizini watanymyzy el almaly. Inni daşynnaky adamlara dolar uratmany biz durdurmaly. İkinci, biz Türkmenistanyň içine girmek ýollar tapmaly. Onuň üçin biz birinji bilen aeroportda barmaly. Kimde kim öz çağlaryny, ejesini, enatasyny watanyna dolanjak bolsa, görjek bolsa, watanyna dolanjak bolsa, siz gün aeroportda barmaly. Erteden başlap, däli, yani birinji günden başlap aeroportda baryp, bir adam barmaly, görkezmeli, mene ine aeroportda. Ýollaşyň bilen ýeki özüň tapagy ýok. Şo videony biz goýarsa hemmeler gaýtjaklar ýygnançak. Ýöne aktivistler, kimin dokumentler düzülmüş bolsa, şo gaýtýan adamlara çöregini, suwuny we ýanyna gollawyny bermeli. Biz onsoň video çekip hemme dünýä ýaratmaly. Indi öýe gaýtjak adamlar hiçbir protesta goşulmaly. Beton ýalydyryp, men diňe öýe gaýtjak, meni öýe iýerin. Ine men şöyle şoň üçin geldim, goşlarym bilen diýmeli.
Türkmenistan'a baranyňyzda da aýtmaly. Men protestada çykamok. Men hiç ýere gidemok. Men diňe öýe gaýtjak, ine çağırmajak boldy. Ine şol zatlar biz gaty çalt ýagdaýda etmeli bol. Biz bazaryn size şonuň planlaryny jikme-jik görünýär. Hormatly watandaşlar, tarihi wagty geldi. Biz watanymyzdan, ýolumyzdan kesip gitmeli. Inni biz agdy birleşmeli. Biz şuň agdy birleşip bilmez. Ýöne maksatda, şu maksada ýetmek üçin ýolly barýaka biz agdy birleşmeli. Inni sen agent MHM bol, MHM bol, sen polis agenti bol, polis bol, tapagy ýok, hemmemiz barmaly. Sebäbi bizi bagtly, güýçli, ösen duruş garşypdy. Biz gapdalydan geçdirmeli odurmuş. Şu gerek biz alıp almaly şu durmuş. Şu gerek biz öz ýetjek planlarymyza ýetmeli. Inanyň demokratiýa diýmek her kim aýdan aýtdygy däldi, her kim aýdýan zadyny ölçäp, beýleke hormat goýup aýtmaly. Her kim etjek zadyny beýleke hormat goýup, öz borjyny şo ýerden ýa-ni problema boljagyny göz öňünde tutup hereket etmeli. Onun için konstitusiya, onun için kanunlar var. Kanunluk işlemeli. Kanun bozdun mu? Sen prezident olay, cevap ver. Kanun bozdun mu? Sen birinci ministr olay, cevap verme. Deputat ol, polis ol, hekim bol. Kim bolsan bol, sen hökümetde işlesen, halkyna hyzmat et, edilen okun, boşat, senin güýçlü tuwa, şo gelmeli. Egerde kanun bolsaň, sen jenaýatçak. Kanun bozmasaň, sen baxtly ýaşa. Biz şo şertleri düzeler. Indi biznesmenlere ýylanýar. Ýoldaş biznesmenler. Men özüm biznesmen. Men Türkmenistanyň içinde size aýdýan iki türlü biznes. Birinji biznes, ýani hökümetiň adamlar bilen bile giyirip, korrupsiýa edip, ýani tenderler, dağıtlar utup, pul berip galmaly. İkinji biznesem hökümete degişli däl, ýani daşynyň harytlar, tawarlar getirip satyp, şondan beýaşmakda. Biz biznesmenler üçin üýtgeşik ýagdaýlar eder. Bizim orta halkymyz hemmesi potroçy, biznesmen ýa-da kärhanaçy, biz şolar şeýle bir şertler dördük. Hökümet tarapyndan kömek edip durýar. Kreditler, mümkinçilikler, olary daşa ýurtlarda şolaryň targowy domlaryny açmana, pasolstwalar kömek eder. Targowy dom açılmada sizin şo targowy doma istenlik wagty baryp şo ýerde ýürüte, ataşe size kömek ederdi. Targowy ataşe näme harydyňyz bar bolsa size kömek eder satmana. Siz daşa ýurda näçe köp satsaňyz şonça valyuta geler. Biz diňe tegi gaýlyk satmaly däl. Biz Türkmenistanyň içinde diňe öňde gidiji tehnologiýa edip daşna satmaly. Biz Türkmenistanyň içinde miwe, hojalyk önümler düredip daşna satmaly. Biz valyutany oturun kolhoşydan başlap ýokarda prezidentde çel diňe valyutany Türkmenistana getirmeli, şonu paýlaşmaly aramyzda. Men gysgaça aýtgan şeýle, ýöne şuny ýani kanun esasynda, ykdysadyýetin normalary esasynda we bütün dünýä normalary esasynda, halkara normal esasynda biz gurnar. Arqym bolun. Onun üçin bizim güýjlerimiz hem ýeter, aklymyz hem ýetýär, biz halkymyzdan östürür. Bilim, talipler hemmesi östmeli. Hemmesiniň şertleri adam şertleri bolmaly. Öňde sen talip bolsaň, sen alýan ýani aýlyň, stipendiýaň sen okuwňa we kwartiraňa iýmitme ýetmeli. Ýene ol boýunça men aýratyn çykyş ederim talipler üçin. Şunuň bilen men gysgaça öz efirimi utarýan. Sizin bilen Manakadan Murat Gurban. Sağ olun.